Ne garaşsyzlyk parlak gildi bolup dogdy. Men sungodum halkyma, watanma gerek boldy. Yurt başına arkadağımız gelenden soň täzeden maňa ilham geldi. Döretmesem özüm ýüklü duýýan. Ýanglanlarasym gelýär. Biz Türkmen diýen any Türkmenistan bildik. Men her bir aýdym çağamyň bir ýerde. Coşarım kaynak coşarım arkada gel arkada yoluna bürülür düşelim arkada gel arkada. Cemal Saparovna, bayramyl gutly bolsun. Her ýyl arkadağımyň haýatyna toý-toýlamak meýesser etsin. Sag bolun. Arşa kurte seyran edin giňelim hayran edin. Baktın arkadağda vatan guysoncum arkadağım. Baktın arkadağda vatan guysoncum arkadağım. Görün arkada gel toyu arkada gel. Garaşsyzlyk toýmady gutlap arkada gel. Bugün toýda çagmady toyu arkada gel. Cemal Saparovna, güller ýaly hemişe owadan bolup gelmeňiz. Arzuw edýäs bugün kününe siziň öýüňizde biz dörüjçülük toparmaz bilen mehmançylykda sizden interwiu almaga da mümkinçilik döredi. Köp sag bolsun aýdýas. Käbir sowallarymyz bar. Siziň dörüjçülüğiňizde aralaşmak ýa-da şu gepleşigiň üstü bilen siziň aýdymlaryňyzy halk köpçüligi, tomoşaçylaryňyz, dinleýijileriniz uly howes bilen dinleýärler. Halkymyzyň toý märekeleriniň bedegi bagşy hemişe de öz iyil günü bilen yürekdeş sırdaş bolupdyr. Şu yürekdeşlik, sırdaşlyk ýöne köýje bir ýaxşy söz bilen näl eýsemde şolaň duýgusyny bilip onu owaza eýläp, öz hiň goşup onu da şu döwrüň owazyna ses goşmakla ul bagtdan nişan bolsa gerek. Dogry. Arkadağımyzyň özü bara, Aýjyranjan 4 paslan bakar öwren beýik insan. Güzel bolmak üçin, odun bolmak üçin, mehriban bolmak üçin, bir adam nurlu bolmak üçin näme gerek? Asuda nurlu dogýan gün gerek. Şol günüm şo ýurtda lowurdap dogup ýaşamak üçin hem şo ýurduň asudalygy, atman asudalygy gerek. Ýurt parahatçylygy gerek. Şolaň hemmesine de Türkmen halky eýe boldy. Arkadagyň taýysyny. Çar arkada bilen yürekler coşurup bugün günlüyer vatanım bir karar arkada bilen. Cemal Saparovna, asylha men siziň aýdymlaryňyzy dinlänimde de, daşy keşfiňizi şoňa goşamda da men türkmen görýäňizmi? Men inha şeýle türkmen diýip bir gyýgyrýan ýalyk indi diýjek bolýanym millilik siziň kalbyňyzda, ýüregiňizde ýaşaýanlygyny biz bilýäs. Indi asyl her bir milli sungat halkyň taryhy köklerine daýanýar. Milli ruhdan kemala gelen aýdymlarym ölmez, ýitmez bolýar. Garaşsyzlyk döwrü içinde şu bagşçylyk sungat üçin täze bir döwür geldi däna berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne türkmeniň bagşçylyk aýdymsa sunaty täze mendiller gulaşlaýar. Indi bagşy ýylgyn döwür bilen aralykda bir ruhy ýakynlyk bar. Siziň dörejçiligiňizde şeýle ýakynlygy nähili duýýaňyz, nähili beýany tapýar. Öz ýaşym bilen ýaşdaşda men sungodum. Şo günleri tersal boraýyn. Ol näçinji ýyllardy? Ol diýeli 1959-njy ýylyň güýz aýyna dünýä inen borsam eýämir 4-5 aýl jakkam, enem atam meniň şol ilhamyň barlygyny duýup durlar, men çağakamydama gurrun bererdiler da şu men öz dädemiň bir inisi bar. Şu şeýle bir güýçli tadan nekenne şol eline du taralyp, gazma du taralyp men çağırjak bolana gelip adam tutup çağırmada eken şu dutaryň şeýdip kirşine kakdy, şeýle bir gaýtýan eken emedipläp uçaýjak bolup ýetip bilmäni. Gelennenem şol agdyma dutaryň şol goly diýäsde, oňam arkadagyny öwreden dadymy dama dutaryň tapy diýerdik. O arkadagy bir gedek duşşonna diýdi Jamal Stein dutaryň bilegi diýilýänler diýip bara şonu öwreden dady goly bilegi diýiler eken dutary. Hakyky ine arkada var her bir pursatda biziň
halipalaňam halipassa. Şonu dama dutaryň tapy dik gedilipdir de. Şol dutaryň bilegi diýil ýa-ni ekenne. Nüs elimin edilipdir de. Ol şolam gelip şu adamyň gulagynyň deňine oturýarda. Şonu gelip hem şol dutaryň golun dişledip kirşine kaksa şol hudulenýän ýa uklap galýan eken. Oly ýa men enem atamyň gurrun berýän, ejemdädemiň gurrun berýän da diýenim. Ünür özüm bilip ugrana çagan ýa bir 5-6 ýaşdan bäriň bilip bolýar da. Bu giýji haçan oýun ilki bilen etip görýän. Sesim gyrlypdyr diýip turup oğur pişik yanacak bolup ejemiň gowurmaljyp pitisini açyp içinden soň yağ jagadyny çemçe alıp omudama da öýde peçýän ýaragaşyny şu peçiň üstüne gızdyryp hiç kime bildirmän ýagy çermi çaga hi. O kanun Nerden aklına gelýär diýip nerden aklına gelýär. Olýam 4-5-6 ýaşda iýem gulaňy her bir ulyň kiçiň etýän gurruňy gulaňa gelýän normalla. Orada gel halipa aýdym aýdanna tet ýagy çenýaly. Taý halipa aýdym aýdanna şular aýdaýsa tet ýagy çenýaly diýen söz şu kiçikligimden gulagymda galyp edýän dadym bolupdyrlar. Ömrüm men şu bokurdagmy ýuň ýaljak bilen dank gerer. Häzirim şeýle. Häzirim şey görýändiňiz. Hiç satsan men aňha şu gerdenim egnim gıyňaşdy ýa-da şu bokurdajygym danksyz gezmäni gaty kıyın görýän şol. Meniň bir senedim de. Men her bir aýdym çagamyň birdi. Her bir aýdymy ýöretmek üçin şu gerekdi. Aydymyň owazyna maýyl bolan gyýdjagaş, şol wagtlar aydym aýdyp köpüň öňüne çykyş etmegiň arzuwyna gezer eken. Jemal Saparowa körpeje gyýdjagaşga entek 7 ýaşy dolmanka ak mektebim aydymy bilen mektep çäresine çykyş etdi. Ondan soň ak pagtam, deňiz ýaly aydymlary bilen mektep çärelerine ýerine ýetirip, deň duşlarynyň arasyndan saýlandy. Halipa Bagşy töhwetdeşligiň barşyna ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaryna joşgun bilen heňlendi. Ak pagtam güllerini aç, ak pagtam nuruň dünýä taşdyp ilkinji aýdym şol. Toňuň gök deňize hudile tallan çykdy. Ýöne bolsun hudiňiz dip ne şulaýdymy? Ay şeýdip eýem men ömrüm, durmuşum, ýolum aýdyma ulaşyp gidäpdir. Gep gitdi ýüzüm keşmim. Aýdym aýtýar çaýly çeşmim. Çekdim diýdim agar keşmim. Dağmydyň sen beredimmi? Erkek doğanım madem. Oğlum öýde ýanmada ömür sadanna. Bir diýenler de elbetde. Jigen aýdym aýtýardagy diýip, horuň öňünde durup salist bolup aýdym aýtýan bolyn. Ertesi bolmasa men şu ýekilipdi aýtmakdan aýrypdyr da. Menem nämedenke ağlap, eňrep, ay bilip otursam şu doganjygym, o iňuli ağam atamyň atda kılan şol aýraýyň da diýipdir elbetde. Oğlum o diýurum o da ay şunu bilip ondan öýkelep Onuň ökünmedimi soň ağamy? Ökünni. Men mara aýdym aýtmadyk günüm, aýjyrynjan men hatsadym.
Son ol ağam öz yanımda saat o saat oğlanını dutaram çalardı, taram çalardı, gitarı da çalardı, klarnetem, akordionum şu tenetlen hemmetin ecem pahir şoňa alyp bererdi. O oğlan oğlum ondan kiçi bir 6 gy, ondan soň 3 oğul biz 10 doganlykdan. Ecem de adamım bir aýdym goýurýan adamlar, ýöne tahna çykyp aýdym adamlar da bir tyngoda hormat goýan adamlar. Şeýdibim aýdymyň dünýäsini ulaşıp gidipdir. Soňra aýdym aýtmaklyga we Aşgabatda bilim almaklyga bolan howes Cemal Saparowany Aşgabatyň Garaseýtli fadynaky medeni aň bilim tehnikumuna getirýär. Bu ýerde ol türkmen sunugatynyň ustatlary bilen tanyşyp bolýar we şol wagtlar paýtagtda geçirilýän çärelerde aýdym çykyş edýär. Bile okan talip ýyllykdaş deňduşy Ana Myrgat ady bilen tanalan artist Tagan Tarifoň adyny buýsonç bilen tutýar. Cemal Saparow ustad artist bilen bile bir partada oturup okar eken. Soňra Cemal Saparow okuwny Owa Hojalyk Uniwersitetinde dowam etdirýär. Owa hojalyk ugruny saýlamagynyň sebäbi ejesiniň sagymçy, kakasynyň mallar bolup işlänligi, maşgalasynyň bolsa maljanlygy muňa sebäp bolan bolsa gerek. Bilimini dowam etdiren ýokary okuw jaýyna sazanlar hem okuýady. Çeper höwesjeňler toporuna gatnaşyp täze aýdymlary işledi. Halk aýdymlaryny estrada geçirip akordeon, dep, tar ýaly saz gurallarynyň ýany bilen aýdyp başlan ilkinji aýdymçylaryň biri hem Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowadyr. Do veterinariya mallarçylyk bölümine oturdum da. O taýda da bir meniň syngodymyň parlap başlan döwrü boldy. Ýöne aýjyrynjan o zatlar men kanakatlandyran okdy da bir. Hawa köpçüliklerin habar beriş serişdelerine gazet jurnallarda sizin ýyllygyňyz baradaky maglumatlar şo döwürler ýaýrap ugrapdyr. Halk köpçüligi ýa sizin aýdymlaryňyzy dinläp ugrapdyr. Söýüpdirler ýöne şol aýdymlar halkyň aňyna, halk aýdymlaryň estrada görnüşine ýerine ýetirilýän görnüşi. Bu usul size täze bolmaly şo döwür. Gaty dogry. Sebäbi biz bara toýa gitsek şu estrada saat tenetleri bilen aýtmaly bolýardyk. Şoň üçin biz maqtam ol praýymyň, keminämiň, zelilimiň, molla nepetimiň, feýdimiň, mätäjimiň hemmesiniň biz şygyrlarynyň toýlarda aýdylýan aýdymlar şolardy. Seniň balaň, meniň balam o dälmidi dip şolar ýaly aýdmaýdy. Gaşly ýar dönmenim senne ne şulaydymlar. Bugün neydi? Yar gyrmyzy giyinipdir diýdi. Zülpüň senin neydi? Şulaydymlar näçe toýlar sowdy. Yurt garaşsyzlygy eglan edilenne Cemal Saparow institutu tamamlandy. İş tejribesini geçip ýördi. Şol döwürler folklor topory döredilip, oňa çeper ýolbaşy bolmagy Cemal Saparow ananlar. 1991-nji ýylyň 27-nji dekabryna döredilen folklor topory milli aýdymsaz sanatynyň täze eýýamyna gadam goýupdy. Şondan öň dutar gyjagyň ýanyna dep kakylyp tans edilen ýeri ýokdy. Türkmen aýdymsaz sanaty üçin düýbünden täze bolan bu ýola başlanyna oň baş ýardamçysy milli sanaty bu mehrem diýara çäksiz söýgüsi boldy. Şol wagtlar dutar estradada kıyın bolar. Hey halk aýdymlarynyň ýanyna tant edip bolarmy diýenlerim bolupdyr. Emma sunugaty, milletiňi, watanyňy söýseň, maksat goýup ýüregiňde niýet bolsa, azabyň ýerine gowşýan eken diýip Cemal Saparow buýsonç bilen gurun berýär. İlki biledik, gyýyzlar, könegüzör, gara göz gelin, gyýyzlar götörüň sanlygy ýaly halk aýdymlary işledi. Duran oğlan
Her bir döwrüň öz owazy heňi bolýar. Häzirki berkarar döwletiň bagtyarlyk döwri jemiyete täze janlanyş bilen birlikde aýdym sada hem joşgunly, buýsonçly heň getirdi. Döredüjülük buýsonjy kalbyňy heýjana salmasa, beýle joşgun bolmaýar. Ediz arkadağımız çar ýany uzayan dost dogonluk ýollary bilen halklaryň arasyna sungat köprüsini dikeltdi. Ediz arkadağımız sungat işgärlerini dünýä estrada ýyldızlarynyň çykyş edýän sahnalaryna belli aýdymçylar bilen bir hatarda çykyş etmäge, öz başarnyklaryny görkezmäge, milli sungatymyzy dünýä ýaýmaga mümkinçilik döretdi. Yaş zehinleri gollap, halipalary hatyralayan gahrman prezidentimizi alkyşymyz çäksizdir diýip ussat bagşy aýdyma heňlenýär. Kakap deprek dogullar, toy toylaýar, ogullar diýip başlaýan olyny arkadagı döwürde bir kalbyňda joşgun, ilham, ýaşaýyş, güýç parlap bir duran türkmen halky gödüňe gelýärdi. Deprek dogullar, toy toylaýar ogullar. Bakýadyr towulma, arkadagym toy tutýar. Bakýadyr towulma, arkadagym toy tutýar. Toy tutýar, türkmen bugün toy tutýar. Toy tutýar, arkadagym toy tutýar. Adamlarda gowy görýän häsiýetiňiz. Wafadarlyk. Siziň pikiriňizçe zenany näme bediýär? Owadanlykmy ýa adamkärçilik? Akyllyk, adamkärçilik. Boş wagtyňyzy näme niýetlerdiňiz? Türkmen dinanyna mahsus bolan zatlar saýlardy. Şu lirik aýdymlarym gowy aýdýaňyz, dinleýijileriniň de gowy kabul edýär şeýle aýdymlary. Ýöne näme üçindir? Men hemişe de pikirlenler siz depkinli aýdymlar köp aýdýaňyz. Ol arkadagy ýurdy depkinler barýardy. Ak kanat bolup. Ol ýyllarym çarplygyny ýurdy üstürýär. Nusga aýdymlarmy? Ýöne oňam dinleýijisi gatken. Ýöne ýurtda şu döwrüň aýdymçysy boljak bolsaň, şu döwrüň uwady bilen, şu döwrüň ilhamy bilen joşmaly. Tesine tes goşmaly. Sen kim boljak, näme boljak diýip soralardy. Şonu men goşgujuk ýazan bolýardym. Ondan soň galy, ondan soň men goşgu diýende bilmedim. Soň durmuşa çykdym, durmuşum çapyrady geldi. Ol agyr diýen eken, şonu merjençigime bir gidijek ýaň bolan wagtdy. Şu wagtlar onuň bir hil durmuşum şol kiçikem enime goşýan goşgular meni durmuşuma, söýgüme, bir ykbalyma baglan täze bir ilham geldi. Şonu ine men aýdanlaryň gözlem maglaýar, zalim aýralyk, unutmon ýenýäli, şular ýaly 5-6 sany aýdymlanmadyr. Yine aşk sevdasın bilmedim. Sana duşup şatlanmadım, gülmedim. Köp garaştım, sever yarım gelmedim. Sana umit bağlan, gönlüm ağlayan. Öldürmek için yarattım, hey hey. Zalim ayralı, gayralı. Palak içinde bahar şemali, tilki söğümdü ve
Güllüğün ençeydi ide bak bir köygülüm Yalvarırsın don yürüğüydü de çöktür köygülüm Şolon söz jagaşlarynam ödüm ýazyp taadynam onu da bara men şonu ýazsamam bir şahyr diýip özüm atlanyrmandyryn şu wagtym kompozitor diýip özüm atlanyrmandyryn ne garaşsyzlyk parlak gildi bolup dogdy men sungodum halkyma watanma gerek boldy ýurt başyna arkadagymyz gelenden soň täzeden maňa inni 3-nji ilham geldi. Arkadagymyň alyp barýan siýasaty, arkadagymyň ýurdu ötdürşi, arkadagymyň dünýäň ýüzüne takawatly gollaryny ýaýyşy, dünýäň ýüzüne asudalyga, paragatçylyga çağırmaklygy öwrenip özüme täze bir ilham edip, täze bir meni dürüdüçülük ilham açyldy. Dijek bolýanyňyz ýene-de täzeden şygyr düzmäge Başladım, başladım, täzeden saz düzmäge başladım. Bu ýsoncum, mukaddes şu watana bolan söýgüim, şu neçe istem az görýänler, şu belent aýtýan diýerler ol, men üçin pişirdap aýtýan ýaly. Entek men öz talabymy ödäp bilemek, şu watana münasip talabymy ödäp bilemek. Şonuň üçinem men günne bir zat döretmesem özüm ýüklü duýýan. Olam arkadagdan gelýän ilham. Şu tutýan maksatlaryň murat hasyl bolup bilse, onuň diňe işin şo ýurdu eýe bolan insany wasp etmek eken. Toy bolup bayram bolup gelýär hatar ýyllarym Görüň bedew badyny göýe kibir ýyllarym Giň dünýäň asmanyna dugan parlak ýyldızym Ýedikleýime ýantalan waspa dillerde Arkadagym waspyny ýetirdi Türkmenistan Parahatlyk inançmak watany Türkmenistan Size talap edici ýolbaşy diýerler. Asylga herlen mersiz bilen söhbetdeş bolup durman talap edicilik ilkinji nowatda öz-özüňizden gaýdýan eken. Hemişe öz-özüňizden talap Aýrylaşda da bir bukurdagymda öyle. bolýar. Ogur türkmen çaýyn içip. Onuň ýer bilen aýdaly toporuňyň ýanyna baranyňyzda ne şu orkestriňiz we bir neçe sazanalardan ibarat. Tas toporuňyz we bir neçe oglan gyýlardan ibarat. Şolaň ýanyna baranyňyzda ýylgyryp barýaňyzmy ýa agras halla barýaňyzmy? Berden barýanna ýylgyryp oguraýan şu çağalary göremdi, şu ta koglugyp gitýän. Dürüdüçülük diýmeklik bara maňa dinçlik berýär. Ýöne bir zat aýdýan talapkar diýdiňiz. Şu taýda bir adamçylykda bolup bilýär, bir işe giýjäk alyp gelsen men gaşym ýygyrylyp oguraýar. Talap etýän, sen taplanmaň üçin, ustatlanmaň üçin. Mertebetin arşa götüren ulus ýyly bakyara ýetiren Bir taçakda döwran gurup oturan adalatly arkadagym bar menim Bir taçakda döwran gurup oturan adalatly arkadagym bar menim Dokmaçylar folklor etnografiya toporuny 60 tansçy, 30 goloy sazanalar bar. Mundan başga özleriniň kiçi topary şägirtleri bar. 4-10 ýaşly dehinli çağalary aýdym, tans, ugurlary boýunça ýerdenki hem öýlänki toporlara bölüp tölöksiz okudýarlar. Sungat eserini yerine ýetirmekligiň uly jogapkärçiligi bar. Çünki dinleýiji öňküleriň derejesininden hem gowy aýdymlara, tanslara, sazlara garaşýar. Halk synçy, on alap bolmaýar. Sungatyň bilen köpüň ýüregine girmek kyn. Ana, şonu gazanmak maksady bilenem halipalary Jamal Saparowanyň ýol başçylygyna bu oglan gyýlar sahna çykýarlar we sungatlaryny halk köpçiligi görkezýärler. Bularyň sahnada görkezýän tomaşalaryna eseriň häsiýeti görünýär. Döwrüň owazyna owaz, sesine ses, depginine depgin goşýan dokmaçylaryň sungat eserleri türkmen sungatynyň milli hazinasyny ormy uludur.
Kerdinler dağ kömlü kara gözgeli. Garaşdyrlygymyz gadalynandan soň dekabr aýyna ahyrına biziň toparmyzyň döredülerine ilkinji aýlyk hakymyzy 92-nji ýylyň ýanwar aýyna alpdykda dekabrda işledik ýanwar aýyna da şoň ilkinji aýlyk hakyny alanmady hiç açan ýadymdan çykmaýa şeý diýem 92-nji ýyl ilkinji senetini bellenenne 4 oglan 4 gyz agaş bolup sahnada çykyş edenmedi hiç ýadymdan çykan ok. Şo taýda da bir kuş depdimidi gadalyna aýtdym kuş depdimidi ýerine ýetirdiler. Birde heserli Bibi can bağı içre yare bir oğlan gördüm av Nedelini gittir yare yüdelvan güllere hay hay dip heserleyen aydıma Niyada taş dip bir qowy tans goýjy maty tanta gedek gelenine gaty ussatdy. Şu Türkmeniň milliligini köp zady tant tereketiniň içinde men şondan öwrendim. Şeýle gyýdylar tant etse de özüniň bir özüniň bir asyllylygyny nähil saklap gezmeligini düşünürdi. Gulagyň bilen şu biledigiň owadyny eşitjek bolmalylar, ýüzüňem ýapmalylar dip şeýle bir biledig wagt etjene gul ýakan wagt edennedi. Gul yakati günyalı daksa döşü yaraşır Oyun etse çınyalı eli işe yaraşır Can malan qaragöz dolunaydık gülürüyü Şirin dilli şirin söz eli işe yaraşır dip Ne şulara o dip tant koyup işleştik hep zaten Türme çekim kara gözü Bilden kıvıyor değilir Değildir yaşlana Bilmedim ya ne hıyanlı dost Yine duyuyor mut akıl, yer akıl, bizden kuvvet Adamyň durmuşda ykbarly bir näçe ýollary bar, mektep tapgyrlary bar. Ýani siz bir näçe mektepler geçip geldiňizde, halipalaryňyzdan bolly, şägirtleriňizden bolly, häzirim dowam edýän şägirtleriňiz. Aslynda şol halipa şägirtlik ýol diýmeň özü näme? Şägirt oda pökman suratda halipa galmalymy? Halipa şägirtlik ýollameklik näme? Şägirt halipadan ozdurmasa kär ýeter diýdi. O diýmeklik näme? Halipan göwni ýetip şoňa pata berýärdi. Tungut şaý ýoluna düşüpsiň diýip bir arkasına kakmaklyk ol. Ýöne halipan bir näçe şägirtler bar, hemmekşe beýle pata O beren. hemmekşe şägirtligem halipalygam etip bilmeýär. Ol içinde saýlanyp özüniň göwni ýetenni halipa şägirtden ozdurmasa kär ýeter diýdi. Şägirt halipan gözleýärmi, halipa şägirdi? Men pikirimçe şägirt halipan gözlemeli. Menne dogry bolýar ki wagt tele ýaýlym, radio ýaýlym arkaly aýdymçylar aýdyp oturanmady, näme dogry aýtdylar, şol men tapýan özüm. Köşük diýende onu aýtmak üçin anna berdatdanmy, onu aýtmak üçin ýa berdim rak berdiýipmi, onu aýtmak üçin Gurban Gummanmy, onu aýtmak üçin tahyjep barmy, uradgerli halipamy nähil ihlas edip diýen. Ya Nurhan Mehmet diýen, o nädip ýazypdyr diýen. Onu ütgütmeň, başardyňyz şo diýen, şo goýulan ýol jagadan bir ýöreň diýen. Diýme onu sizem gözleýän ekeniňiz şägirdi. Şol ýagdaýda bolýar, ödüm çagyrýan, geliň diýen. Şu bir aýdym öwretdiňizmi diýen, şol nusga aýdymlardan, halipalan aýdymny, şonu ýazga bermäkäňiz, suduruny alanyňyzdan geliň men tapyň, men şoň dogry suduruny size aýdyp bereýin. Şolary ütgütseler aýjyrynjan men diňläp bilemok. Sizin anamyz ödeýärmi şägirtleriniz? Ödeýärler. Şeýdi we meni her kişol tant toporly ýagdaýym her kimi özüniň başarjanlygyna görä tarip edip goýanna. Aýjyrynjan eten şu tantda şeýle bir gowy şekilde öretdiň. Ay maktatjan şu tantda sen şunu öretdiň, merjenjan kaçygydım sen şunu öretdiň. Diýmek şeýle bir ütgöşük boldy diýäňden içinde bir kim jagaşam ýokman bolmaly. Onuň gyýdym näme diýe? İçican ikinci tapqıra geçmeginin goýdy.
başını Hana bakkalır başını Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Gül içine yağda dönüp Köyüngü iyide dönüp Bir mulayim sadı dönüp Men senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Jamal Saparwani bagşy hökümini kämilleşdiren pursatlarken ýaşlykda en atasynyň oňa bolan uly ynamy güýç beren bolsa, oň ýerine ýetiren her bir aýdymy ony kämilleşdirdi. Halkyň syny kämilleşdirdi. Ediz arkadagymyzyň sungaty düşünşi, eline saz guralyny alyp, saz çalmagy, aýdym aýtmagy täze dörejülük ilhamyna iterdi. Garaşdyrlygymyzyň 30 ýylynyň içinde dokmaçylar folklor etnografiýa toparna we Jamal Saparwa daşar ýurt döwletlerine milli sungatymyz bilen çykyş etmek miýesser etdi. Daşary ýurtda milli libaslarymyzy görenden maýyl bolýarlar. Aýdym saz sungatymyza uly baha berýärler. Halipalardan galan täsin sungatymyz bar. Bir gezek Belgiýada konsertdan soň tomaşaçylar Jamal Saparwany çagyrdylar. Üýşüp duranlar sazşynaslar eken. Bir professor şonu bu qurdokdaky jukgullyny nädip edýänligi bilen gyzyklandy. Dünýä halklarynyň saz sunatyny öwrenýänligini, ilki gezek şeýli üýt göşüklüge gabat gelenligini aýdyp, ses ýazgysyny bermegini haýyş etdi. Şeýle ýagdaýlar Jamal Saparwada kän gabat geldi. Hatta oň aýdymlaryny urjedip diňläp, onu öwrenen daşar ýurtly aýdymçylar ham boldy. Türkmen halati arkada görünüm beýik manaty Eň gowy görýän sözüňiz. Seher bilen turup salamlaşmak. Eň gowy görýän owadyňyz haýsy? Ýa dünýä inen çağanyň sesi bolup biler. Çağan hudleýän eräniň sesi bolup biler. Türkmeniň mukaddes seneti bolan gazmady utaryň owady bolup biler. Sizi ýad etmeýän renk haýsy renk? Bire dünýäň tepesinde parlap duran ýaşyl togumyzyň renki. İkincin türkmeni mahsus bolýan renk, gyzyl renkimiz. Hemde günüň şöhlesi nurlanýan tar renk gowerýän. Siziň durmuşda eň uly ýeňişiňiz, eň uly utuşuňyz? Ýekiji perdendim, Merjenjan. Olam men özüme öwjek däl, iýleniş diýen, ýöne görýän, zähmet söýürdigini, bir hili Jamalyň bir ýaş purtodyny görýänne. Köpçülükde biz sizi gyzyňyz bilen bilelikde görýäs, ol siziň joraňyz ýaly, sirdaşyňyz, hatda oň ýaşy kiçem bolsa, asyl gyz bilen ejeň arasynda bolmaly ýagdaýam şol. Onuň Merjen siz bilen arzuwlaryny paýlaşýarmy? Geljegine nähil umyt bildirýär? İkimizin aramızda var, gizliğin zatımız yoktu. Badara istedi, Ece şu var ekin, şunu alsam olayam, Ece şunu yarzat da ol her pursatta şeyle. Benim diýende, balam seninni menden gowy bilýän şu datlar, sen arka onu da maňa diýmäni hereket edip bilmeýän. Inha siziň häsiýetiňizde ol gizliň zatlar, siziň häsiýetiňiz biraz gönüräk. Merjeniň häsiýetini men şeýlerek häsiýeti duydum. Ol biraz ýygrarak. Size garanyňyzda hemem ol kän interwiu bermäni halamaýar. Merjen öz gurrunun edilmegini halaýan dälir ona diýip. Men kän bir sowal berip durmaýyn. Mene Merjeniň ýaşynda kam bar diýip bilýän zatym, men toýa getiren sowadymy aýdym bilen aýdaýyn diýip bilýärdim. Özüm arzu ederdim. Teredemde sabrajan ýürütemin Savratayvany şu Molun Epes teatrına giderdim görmäge. Saglyk olgamyny Bacı Davadowyna diýip bir pelwan we diýip ılımdan. Ine şol
Şu dinanlaryň içini mene merjenýanjak hertine bir seredip şoňa men däp bolarmy ka derdim. Şol insanlar köp görüpdirin. Bir zady aýtsam, Sahagany bir jegedek men Sahagan howulsy bady. Ulay Allah'ın adamsy şolaň öýünni okap ýaşaýady. Ondan şol bir zat eltmeli bolamdy. Men Sahagalan howulsyna bir begenip uçup gitdim Sahagalara. Şunu eltmelilerini kapyny açyp peş jagadlar ýanyp dur. Biweje bilen Sahagada pejin arka ýüz jagaşyna otyr. Sesimiň gitdiginden gıýgrasym gelýär. Sahaga dip bara. Ta halypy sizi görýändä men diýetim gelip gorkujygymy çalaja batyp baryp gowşurmaladım, gowşurup ýene gözümiň gytagy bilen integen men gözüm şo taýda dur. Onuň diýesiňiz gelen zat diýdiňizmi? Diýbilmedim. Hiç ýanyna oturup aýdyp dinläp görmedim. Diňe şu magnetofon, radiolaryň ýaýlymyna dinläp şolardanam jamal bolup gitipdir. Siz ýerine ýetirmeli aýdymyňyzy saýlaýaňyzmy? Öz sesiňize görä ýa tapawdy ýokmy? Meselem mine gowurýan aýdymyňyz bolsun, şonu hökman ýerine ýetirýäňizmi? Eger sen şol aýdymy gowursaň, sen sesiň şoňa laýykdygyny bilip gowurýan şoň. Edip biljeňi, başarjaňy bilip ýapyşýan. Men häzir ýolumym halk ähengli estrada aýdymlary. Cahanın tapa teyrani, öder gönlüm gül diyarım hayrani. Türkmenim dövletli dövre dövrani, yıllarım yettirmez yerlere bir dövr. Yıllarım yettirmez yerlere bir dövr. Aýdymda irgensizlik, sabyr kanagat gerek. Ol häsiýetini taplaýar diýip Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparow aýdýar. Hawa, aýdym sada terjime gerek däl. Gudratly, jadyly sungat dost ýary köpelýär. Aýdym saz toýlaryň gelşigi, toý köp ýerde agzybirlik bolýar, parahatlyk bolýar. Diýmek aýdym Cemal Saparowanyň ykbalyny toýlara ýaran eden bolmaly. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparow döwrümizin aýdymçysy, döwrümizin bagşysy. Arka dağlı döwrüň wasypçysy, ol toy bayramlarymyzyň görnükli mihmany. Jemgyýetçilik ýerlerine bolup aýdymdyr gazallara joşmaklyk Halipa bagşyny bagtly edýär, ömrüne ömür goşýar. Tekerüzün yerlerdeyin, yaratılan güllerdeyin. Coşulan kömürlerdeyin, senin hamdir yadır avaç. Coşulan kömürlerdeyin, senin hamdir yadır avaç. Yılla sıçradıp toynağın, yılla sıçradıp toynağın, veredin Türkmen toyların. Nindile yetir arduğun, bağtımın seyranı ravaç. Ravaç, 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 ravaç. Bağtımın seyranı ravaç. Şu pursatda bir eneler baradaky görüngülen dowam etsek sahydymy. Toprağım ineden elipdirdi. Ine toprak ata vatanny elýärdi. Şoň üçin ine mukaddeslik, dünýäň özü ineden gurlan. Ulam bolsa, erkek adamym bolsa, dinan maşgalada bolsa, 80 ýaşada da, 90 ýaşada da, wagt jemjan elýärdi.
Ýykylsa da vay edje diýdi. Näme bolanny ol diňe bir biz eje bolup däl ol tebigatyň guruluşy şeýle. Eneleň jan tag bolsa tebigatyň asudalygy şol. Tebigatyň asudalygy eneleriň barlygy şol. Ene üçin ömür öz perdendi. Yüreginiň bir jigeri. Çaga üçinem ene şoň dünýäsi, baýlygy, bagty, ejeň ýanyna baryp oturup bir çay içýäňem güýjal gitýändiň. Aýdym çökümine ene barada, eje barada aýdymlar ýerine ýetirmeklik hem ýakymly bolsa gerek. Dogry, men bir mydama aýtýan aýdymym da. Kış günleri bahar bolur, balam diýse yeneler. Yine yali yetilsinler, yine gelecek seneler. Yine yali yetilsinler, yine gelecek seneler. Ay, hiçbir zady diňep bolmaz, yine derine, yüreğine. Şonun üçün vatanımı diňeýän yine derine, diňeýän ene yüreğine. Şonun üçün vatanımı diňeýän ene derine, diňeýän ene yüreğine. Sağ olun. Hakykatdan hem Cemal Saparyna watan bu atasyzlar üçin ata ojagy, enesizler üçin ene ojagy. Biz watana ýyly mähir duýup biz öz mukaddes käbämizi görýäs. Ne hormatly prezidentimiz enelerimize uly hormat goýar, olar mukaddeslik derejesine ýetirýär. Ha, nusgalyk kitaba edip arkadagymyň ene tagdym, mukaddeslige tagdym. Eneler barady gurrun edilenni bizim mukaddes ojagymyzyň biri. Arkada bizim hemmämize arkada bolsa ol mukaddes ojagyň enet hemmämiziň enemiz. Goňşy golum döwletleri özüniň tahabatly gollaryny uzatmagy. Şo ýerdäki eneleňem alkyşy şol ojaga gelýändigini hemmämizden bilýär. Sebäbi arkadagym ýurt başyna gelip neçe döwletleri özüniň mehir ýyllygyny, özüniň himayetini ugradyp otyr. Oglawat ejemiri wasp edip Kakamrat Recep'in sözlerini aýdym döretdim. Men şol aýdyma hiňlenmesem bolmaz. Yenedir insanyň köňlüniň görki, ömrüniň bedigi dünýäsidir ki. Arşdaky umydy ýerdäki örki, uzak ýaşa arkadagyň käbesi, tagdym size küllü türkmen käbesi. Dayra dayram darara dayray dayraray. Medet berip herdem watan ogluna, bir nurana maksat tutun ogluna. Darara dera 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 dera. Gowanyplar hatar agtyp çowluga, uzak ýaşa arkadagyň käbesi, tagdym size küllü türkmen käbesi, uzak ýaşa arkadagyň käbesi, tagdym size küllü türkmen käbesi, uzak ýaşa arkadagyň käbesi, tagdym size küllü türkmen käbesi. Ýurtda ajyrynjan erkek bilen dinanyň hukugy birde. İşleseň işläp bilýän, din jalsaň din jalyp bilýän, okasaň okap bilýän, aýdym aýtsaň aýdym aýt, haldy okasaň haldy ok. Şoň üçin men bir arkadaga kasamym ýaly bir aýdym döretdim-de. Onum Gülşirin Hanowa bilen işledim. Ýaş şahyrlaň bar, ýani Kakamrat Recep bar, ýanky Gülşirin Hanowa bar. Döwrüň ilhamy bilen çapýarlar. Döwrüň joşgyny duýup atyryň zehinleri. Men özüm aýtdym, şu asyryň eterlerini goýmak bilenim, şolar bilen ýaşdaş bolup gidip oturýarym. O eýem, indi şu zatda eger ýadyňyza düşýän bolsa jogap beriň. Şu wagtda çeni ýerine ýetiren aýdymlaryňyň sany näçe baranlar? Köpdir. Şu arkadamyň döwrüni wasp edýän aýdymlanma
o yüzün aňyrdadyr. O dol aýdymlanma hasaplasaň muňa garanyr. Toý tomaşany sowurça goredinipdir. Watan wat bedip birje tetir ýatsam, ýa-da şo tetiri taada salsam, ýa-da bir şahyr bilen köplenç pikirim berýän, men siziň döretjek şygyryňyzda, eteriňizde şular ýaly süýdükleýän, öz pikirlemem berýän. İlki saz döreýärmi? Ya ilki şygyr döreýärmi? İlki şygyr döreýän. Ýöne käte bolýar, şygyryň ýok bolýan, ýüregiňe bir allym berdi mesal ýani heýjan bolýar. O wagt gelesi gelýärmi? Şon ýaly ýagdaýda gyssanyp, öňden duran bir 10 mirwogunluk goşgular barmy? Şunu aýtmasamam diýen, bolmana şu iki tetirine bir salyp galaýyn diýip, dogrusyny men durmuşum alamda, ilki bilen goşgu döreýän. Indi häzir biziň bilen paýlaşmak isleýän aýdymyz ilki goşgusy dören, soňam saz dören. İlki goşgu diýen aşa taýdy şey diýdi. Milletimiň parlak tuğu saýylan, goç ýigitliň ýüze nur saýylan, beýik halkyň namys ary saýylan, ýedi arkadagy bakyp paly, biz Türkmenistanly. Biz Türkmenistanly. Biz Türkmenistany, Türkmenistanly. Ay kıyıngacı mertebe yaşmak kalatı, maşgalaň bünyady dilletinatı. Dirkar bolsa yurt başynyň penatı, ýedi arkadagy bakyp paly, biz Türkmenistanly. Biz Türkmenistanly. Biz Türkmenistany, Türkmenistanly. Biz Türkmenistany, Türkmenistanly. Biz Türkmenistany, Türkmenistanly. Bedinip betlenir Türkmen gyýzlary, tanlanyp çykarlar Türkmen gyýzlary. Fiýe çykan çağlary, ýar bilen ýar tataşýan, bara bilmän ýanyna, ogryn ogryn bakışýar. Bir gedek meňem çaryň konserdi boldy. Konserdi boldy, hemmämiz gitdik şoňa. Inni garrejem gitmedi. Inni men gelip şonu garrejemi boşlajak bolup, giýjäň içinde aýdyň şu gapymyzdan bir ılgak gelýän ene Gurban gumman daý diýesim geldi. Şoň şu aýdymny kalbymda näde diýip, Gurban gumman daý diýesim geldi. Konserdini görüp, onun ejem bahir gurun bererdi. Kiçikkäň tuğda ağaçdan, er ağaçdan ne yüpçe ağaç atıp koyulur, çağa tallança çık. Bu atık yer ne mi çağaları oynamana bağ bakçı var mı o vaqt? Şoňa minip diye, gel ağaçam kenara ay doğan çağı değil yani kenne. Aminem küçük. Gel ağaçam kenara ay doğan çari, ay doğan şu mem çari aytdım şu ay doğan çar diye aytyan şu. Ay doğan çari, gel ağaçam kenara. Küçücüktün de 3 yaş 4 yaş. Şu kenarın boyunna mesan gezeyli, gel ağaçam kenara ay doğan çari. Döwletgeli halipan aydymda. Çalsalan çalgıwın şirwan perdeni yara. Wagtyny ýetirbiwin beýik arkada oglum. Bak berdi arkadagym toýmuda gel toýmuda. Bak berdi arkadagym toýmuda gel toýmuda. Türkmenistan garaşdy. Bir tarap hem parahat. Arkadagym toý tutýar toýmuda gel toýmuda. Arkadagym toý tutýar toýmuda gel toýmuda. Hak
hakyky sungat insanyň kalbyny baýlaşdyrýar, dünýäsine röwşen nur çaýýar, ruhuny belende götürýär. Sungat gözellige hyzmat edip, gözellik döredýär. Biziň hemmämiz ýollaryň iň gözeliniň insan kalbyna barýan ýollugyny gowul ýer. Şirwan perdeleriň jadylaýjy owazyny al asmanyna uçup barýan durnalary gonuran milli bagşyçylyk sunatyny ýöredip, şirin owazy bilen halkyň kalbyna ýol salan bagşylaryň biri Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowa. Bu bagşy denan bilen söhbetdeş bolanmyzda bu sunatyň nähili kyn ýollarynyň barlygyna göz ýetirdik. Onuň baý döredijligini, hiç goru tükenmeýän aýdymlar kökenini, galjaň işeňirlik bilen hemişe täze gözlegleriň ışgyny ýaşaýyşyny gözüm gidýädi. Daşyndan dogumludan haýwatly görnýän halipa bagşy bilen içgin gürleşdigimçe, daşky perdäniň aňyrsyna beýik söýgä siňip ýatan näzik ýüregiň bardygyna göz ýetirdim. Hemde alahy dem bilen işläp duran jigerimiziň mehr muhabbetden, söýgü nurundan pürpür bolup duran hazinadygy, ondan özgelere paýladygyňça berekediň artýanlygy barada çoňur oýa wattym. Devlet tapdy, Türkmen devleti, bir baktı del baly, bizi gözledi. Her kelamyň bir işin çödügedi, başyma dik bolsun, işindir awaz. Cemal Saparowa, size şu pursatda ýene-de şeýler aksawalym bar. Aýdymçy, sunatynyň kynlygyna garamazdan sahna münasip bolmak üçin bir näçe uykusuz geçen gijeleri agyr bir zähmetine garamazdan ol bir sahna münasip medeniýeti saklamaly. Ýa bolmasa daşky görküne ün bermeli, zynatly bolmaly bolýar. Gözelligiňiziň, daşky görküňiziň syryny biz bilen paýlaşsaňyz eger mümkin bolsa. Halkyň öňüne çykmaklyk halk bir gaty uly fiilin güýji ýaly güýçde. Ol diňe bir sen aýdymga teşne däl. Medeniýeti dünýä ýaýjy insan bolup durýar-da, medeniýet sunat işgärleri, intelligensiýa işgärleri bolmaklygyň özü ol sen içki dünýäň bilen daşky dünýäňi baglanşdyrmaly hökman. Men ýaman gowurýan şu mydama durkun saklap gelmäni. Şonun inleýän sunat işgäri bolmak ýakymly, hem buýsançly, hem şeýle bir kyn. Meniň geýän libaslamda şu şekillerim, şu naqşlarym, şu zatlarym Merjanjanyň özü şoň şekilini döredip, şu keşdetçi bilen hem işleşýär. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň ýanyndan açylan topar bolanmyz üçin gowy modeller öýümüz bar. Tikimçilik kärhanalarymyz bar. Şolar bilen işleşip özüniň aňyndaky pikirlerini paýlaşyp täze bir libas eserlerini döretýär Merjanjan. Şeýdi biziň tam toparmyzyň libaslarym dol Merjanjanyň özelinden geçýär. Agramny size goýan o Agram indi maňa agram şonuň üçin men arkadagymyň döwrüni wasp edip şygyram ýazyp bilýän, taýdam döretip bilýän, aýdymam aýdyp bilýän, töweleme inni ýetişdiler. Öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan. Parahat asmanymyz parahat. Parahat watanymyz parahat. Parahat arkadagymyzyň alyp barýan siýasaty parahat. Inanmaklaryň özü hem döwletlige eltýär, hem agdybirlige eltýär. Bir jewiz, bir uly maşgalany, uly döwlet gurup bolýar inançmaklyk bilen. Watan mukaddesdir. Watan ýeketäkdir. Enesi de enedir, atası da atadır, doğansı da doğanır, nansı da nanır. Aley! Allah! Ey hoppa ha! Baharın çemenleri ya tekranın cerenleri. Baharın çemenleri ya tekranın cerenleri. Dünyanı hayran ediyere Türkmenin gözelleri. Dünyanı hayran ediyere Türkmenin gözelleri. Türkmenin gözelleri. Toylarımız
Toylarımız koşa koşaya, yürek güler gelyer coşa. Hadi yete bugün barimi da arkada uzak yaşa. Hadi yete bugün barimi da arkada uzak yaşayıyor. Arkada uzak yaşa. Şükrat de şanti de ya yedin arkadağımız. Şükrat de şanti de ya yedin arkadağımız. Şükrat de şanti de ya yedin arkadağımız. Yedin arkadağımız. Goy gelecekde de son wataňyz has belentliklere yetsin. Watanmyzyň, ýurdumyzyň, döwrümyziň sesine ses goşup, belentden ýanglanýan aýdymlaryňy da halkyň kalbyna ornalsyn. Arzuwlaryňy da meştäýeli söhbetimiziň ahyryna. Her bayramçylygam bolanlar başynda duran mehriban arkadağımyzyň ömrü uzak bolsun. Jan tag bolsun, başı dik bolsun, ýurda wadan atmany asuda bolsun, ýyly parahat bolsun. Başı dik bolsun. Biz bagtlylar mehriban arkadağım. Siz bilen bagtlylar. Sizi şu watan wasp edýänimiz üçin bagtlylar. Ýaýlanmadan öse bilen söhbetdeşligimizin öse bilen özüňiziň ýürek joşgyny beýan eden sözleriňiz her bir adamyň ýüregine ýyladandyr diýip umyt edýäs. Biz hem size şeýle gowy arzuwlar ýazmynyň eläm janyňyz sag bolsun. Hemişe toy bayramlarymyzda ýarap, owadan aýdymlaryňyz bilen ata watanmyzyň waspyny ýetirin. Toyda görşelim. Sag bolun. Ynha edidi watandaşlar Türkmenistanyň halk artisti Magtumulady Naqy halkara bayram eýesi Jamal Saparowanyň döwletli ojagyna öýüne mihmançylykda bolup ýörekde söhbetdeşligi taýýarladyk we o söhbetli görnüşler, aýdymlar siziň dikkatiňize ýetirdik. Şonuň bilen gepleşigimizi geçirip gotarýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz bagtyar zamanada ýaşadýan gahrman arka dağımyza çeksiz sag bolsun diýýär. Gahrman prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri mundan beýlägim rowaj jartyn. Arzuwlaryňyz hiç wagt ýola adaşmasyn goýalaryň iň ardylanýany, iň halanýany ýetilmeli mendilne barsyn. Hoş sag bolun, edidi ileşler.